Turkmenbaş şäheriniň halkara howa menzili bayramçylyk libasyna beslendi. Bugün bu ýere dünýäniň çar künjegünden ýokary derejeli mehmanlar geldiler. Awada milli syýasatçylyk zorlugynda kädirki zaman jemgyýetine zenanlaryň orny, durnukly ösüş maksadlaryna ýetmek orna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge atly halkara maksadyna gatnaşmak üçin ýurdumyza gelýän mehmanlar mehirli garşylanyldy. Halkara maksadyna gatnaşçylar Türkmen topragynda milli mehmansoýerlik däpler esasyna garşylananlyklar üçin gahrman arkadaly gahrman serdarmyza tüý sürekden hoşçalyk bildirdiler. Kenar ýakalarynyň hoştap howasy dünýäniň türli ýurtlaryndan gelen mehmanyň ruhyny götürdi. Soňra hadaryň ajaýyp kenaryny Gurbangul Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağalara kemaýyp bermek boýunça gaýr sahabat gaznasynyň şahamçasynyň açylyş dabarasy boldy. Gaznanyň şahamçasynyň Awada milli syýasatçylyk zorlugyna açylmagy aýratyn many mazmuna iýdir. Jana şypaly howasy we ösen infrastrukturasy bilen beşgur bu sebet häzirki wagtda diňe bir şypahana zorlugy bolman eýsem çağlar üçin sagaldaşdy keldiş merkezine hem öwürlýär. Dabara gatnaşçylaryň hataryna häzirki zaman jemgyýetine zenanlaryň orny, durnukly ösüş maksadlaryna ýetmek orna halkara hyzmatdaşlygyny ösürmäge atly halkara maksadyna gatnaşýan daşary ýurtly wekiliýetleriň ýolbaşçylary hem-de agzalary ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň we alim urgamynyň wekilleri bar.